Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu gije bir has bir mowzudan gürrüň berjek. Umydym Allah teberek we taala menden kabul etsin. Başdaki özümiz ýalak din diýanat diýip bilen adamlar bar. Din diýanat ugurda zähmet çek boljak çekjek bolup bilen adamlar bar. Zähmet çekip bilen adamlara bar. Olara-da bir çeragy rah bolsun, rahnamaýy bolsun ýaly. Şu diýanaty iki zat bilen ýykylýar. Şonuň üçin din diýilýän zadyň özüni her jamaada şony nabut etjek bolsalar, iki zat bilen ýykylýar. Bir-ä şehewat orta getirýärler. Bir-de şobahat orta getirýärler. Şehewaty ki sen şu günki ýa-da hyýabanlarymyzy, zatlarymyzy, toýlarymyzy görýärsiň-a. Bir zatlary ki ynsanlary şehwetiň ugruna äkitýän zatlary ýoň etýärler, bol etýärler. Täki adamlar näme etsinler, dinden gaçsynlar. Şol din o zatlaryň azat bolmasyny islemeýär, bir çarçuwda halal gysmatyny isleýär. Bir-de diýanaty nabut etýän adam ýa şubuhat bar. Orta şübhe oklaýarlar. Şübhe oklanda näme bolýar? Şübhä jogap berilmese, ha onda muň aýtýany dogry, muň aýtýany dogry däl, mundan ýol bolmaýar diýip-de ýoldan näme etýär? Galmaklaryna sebäp bolýar. Onda bir türkmençe bir azajyk bir kep şony açyklap beresim gelýär. O-da şu ki o-da gürrüň gaty aýtmaklykda-da dä, ýumşak aýtmaklykda-da dä, belki gürrüň hak aýtmaklykda. Gürrüň nämäň üstüne o-da? Manasy şi. Şo türkmen ile nägadar dawa bar, diýanatyň gürrüňi däl gürrüň. Türkmen ili arasynda bölek-böleklik bar, ihtilaf bar. Osam Şi ortadaky şi dawalar zatlar aýa şol gaty aýtmaklykdan orta gelipdirmi ýa ýok hak aýtmaklykdan orta gelipdirmi? Parh etmeýär indi ýumşak aýtsyn tarap gaty aýtsyn. Ýani küllen gürrüň şuň üstünde ki gaty aýtmaklykda ýa ýumşak aýtmaklykdamy gürrüň bolup duran yhtylaflaň gürrüňi ýa ýok? Gürrüň hak aýtmaklykda. Çon hak aýdylypdyr yhtylaf bolupdyrmy? Ýa ýok, çon falany gaty aýdypdyr yhtylaf bolupdyrmy? Ýa çonki falany ýumşak aýdypdyr yhtylaf bolmapdyrmy? Şony açyklap beresim gelýär. Gürrüň şuň üstüne we-de, şo elhamdülillah şmesiliki diýanat ugurda alyp barýas. Her gaýsyňyz umumy suratynda sähmiňiz bar. Her gaýsymyz Allahda hak şy diýip, Hak hanefi mezhep diýip, şuňa dogry durmaly diýip, atdan, abraýdan, gözden, dilden düşenimiz biziňki az däl. Türkmen bir zat bolsa bellemşaha boldy diýýär-de. Parsyda näme diýýärler? Angoş nema boldy diýýär. Häka, häkile. Şo hetde biz bardyk bilýäň. Osam arada dos oglanlar bar. Gawy görýänler bar. Om diýýär siz zähmet çekýärsiňiz diýýär. Alada etýärsiňiz diýýär. Hat sen bu gün meň biri O arada-da biri aýtdy, düýnüňňin-de biri aýtdy, men bir açyklap bereýin hom şoňa diýdim. Oňa açyklap berdim ýöne. Sen diýýär, zähmet çekýäň diýýär. Şaýt fezaýy mejazyda internetiň üstündäki ba wideolar ki Amanly ahunda bar bolsun, hiç bir ahunda bolmasyn diýýär. Ýutubda sen bar diýýär, Facebookda sen bar diýýär, TikTokda-da sen bar diýýär, WhatsAppda-da sen bar diýýär. Rubika hanymdaki täze geldi. Telegramdaki o tarapdan, Instagramdaki o tarapdan, post-şpasy o tarapdan. In heme wideo zähmet çekýärsiň ýöne eý kaşke diýä sen niýe şu forum gaty gitmedik bolsaňda diýä. Gaty gitmekden menzur näme diýdim. Onda hemme zat sen geldiň orta aýtdyň diýä. Şol aýtmaklyk sebäp boldy diýä kän diýä seň kebiň gabul etmesizlige diýä. Gabul bolmaslyga diýä. Kän jamada teniş ijat etdi, gürrüň ijat etdi. Näme etmeli onda men diýdim. Onda ýuwaş ýuwaş gelen bolsaňda diýä. Öň çäräkemana bir karyçylyk ýörden bolsaň, soram kary çykaran bolsaň, soram mollaçylyk getiren bolsaň, molla çykaran bolsaň, ahun çykaran bolsaň, ýuwaş-ýuwaş palan mantagan tagsyr bolan bolsaň, o hem ýuwaş-ýuwaş şeýdip barahym sap-sada hemme zady aýtmadyk bolsaň diýip türkmen ili diýä bijire yhtylafa girmerdi diýýär. Türkmen bir zat bolsa bir atyň başyny sakla diýdim oňa men. Rüşmen çek diýdim, türkmen iliň yhtylafy diýdim, men bilen başlanak diýdim. Saly hezaru sisedu çelheft, 1347-nji ýyl, Eýranyň hesabyndan, ýagny dogruja 58 ýyl mundan owal, ki aslen men marahym, meni sen. Hiç haýsymyz ýokmuş, şaýt Nurdäde bar bolsa. Biziň ýagny köpimiz ýok wagtymyzda şo wagtda Türkmensährada bir kitap paýlanýar. Haýatul Kulub diýip adynda. Şo Haýatul Kulub diýen kitabyň içinde dört mezhep gerekýär diýip ýazypdyrlar. Şo zamanda türkmen ahunlar. O başga ýerden getiripdirler özünde. Öz, özi ýazan zatlarda diýär. Dört mezhep gerekýär diýipdirler, sowukçylyk gerekýär diýipdirler. Şoňa meňzeş enteşik bir zat bolsa kafir diýipdirler, muşrik diýipdirler. Ejmany kabul etmepdirler. Nagadar gürrüň bar, şo 47-nji ýyl, ýagny 58 ýyl mundan owal bir kitap orta gelipdir, Benam Haýatul Kulub. O şonda türkmen ili Wehhabi Osmani bolşupdyrlar. Şonda yhtylaf bolupdyr. Aslan bir-birine gyz bermeliä edipdirler şonda. Aslan salam bermeliä edipdirler. Men diýdim, bu gürrüň diýdim, meň boýnuma oklama diýdim ki, hä, dogry, bize gelemizde internet orta geldi. Onçaga CD bilen başlady. Soňra internet orta geldi, kula bulada gürrüň kärräk ýaýrady. Emma türkmen iliniň yhtylafy bi biz bilen başlan zat däl, belki 60 ýyla golaý mundan owal türkmen şiforman Osmany Wehhabi bolşupdyr. Hak bilen batylyň üstünde ýaly. O da men oňa aýtdym ki, seň diýdim, seň aýtýan jüräň däl diýdim. Gürrüň diýdim, gaty aýtmakda-da däl, ýumşak aýtmaklykda däl, şu yhtilafyň aňyrsy, muň ähli gürrüň diýdim, hak aýtmaklykda diýdim. Sen her formatda aýak eden diýdim. Şeý ýumşak aýt, nagat adamda bar, aladasy bar, hemme adamy özi ýaly etjek bolýar. Biz indi bolasak pygamberiň ummaty, sahabalaň-da, hak-kepasy-da bolsak razy bolamaly. Hezreti Omar ýaly adamlar bar ortada. Hazreti Sydyk ýaly adamlar bar. Biri ýumşak, biri haýaly, biri gaty, edermen, fark edýär bir-birine gylyk-häsiýeti. Emma Pygamber aleýhissalam şolaryň hemmesini bir etjek bolmapdyr. Her haýsynyň öz mesirini şolardan iş alypdyr-da. Biziň aramyzda nagadarlar bar, şo hemme kişi bir horm etjek bolýar. Hudaý Taala gylyk-häsiýetleri porum-porum ýaradypdyr. Şu her kim öz gylyk-häsiýetinde etidal bilen öwe gitmekligi gerek ýa. Gaty-da öz jaýynda gerek, ýumşak-da öz jaýynda gerek. Türkmen näme diýýär? Dälini taýak ýeňer diýipdir-de. Hemme ýerde süýjülik ýaraşan ahy. Dälini taýak ýeňer. Onsoň oň aýtjak bolýan gürrüň şo, sen diýýär, ýuwaş-ýuwaş eger şeýden bolsaň diýýär, bizde yhtylaf bolmardy, falan bolmardy, öwse jaýgaň açan bolsaň, falan eden bolsaň, o nagadyr gürrüň berdi maňa. Men diýdim, hop diýdim. Adamlaň gowusy kim? Pygamberler. Adamlaň gowusy pygamberler. Pygamberleň hiç haýsy şu dünýä dawadan çem gelen zady ýok. Adamlaň gowusy da, adamlaň gowusy bilen dawa geljekmi näme? Pygamberler adamlaň gowusy. Adamlaň gowusy gelipdir, hi pygamberler bolup, hiç bir pygamber şu dünýä dawadan çykyp gelen zady ýok, ýöne gürrüň şuň üstüne, hiç bir pygamber-de dawasy dünýeden giden zady ýok. Düşündirip bilýärmi? Pygamberler iň gawy adamlar. Şo gawy pygamberleň hiç gaýsy dünýä dawadan çykyp gelen zady ýok. Adamlara ýamanlygy ýok. Beter ynsanlarda. Emma hiç bir pygamber dünýede dawasy-da giden zady ýok. Ine lekin sure Hijr barda oky on birlenji aýat. Allah Taala näme diýýär? Wa ma ýatihim min rasulin illa kanu bihi ýestehziun. Wa ma ýatihim gelmedi şolara, kafirlere, müşriklere, munafyklara min rasulin bir pygamberden illa kanu bihi ýestehziun meger şony masgara edildi diýýär. Pygamberler. Sure Zuhrufyň ýedinji aýatyna gelýär, Wa ma ýatihim min nebiyyin illa kanu bihi ýestehziun. Hiç bir nebi gelmedi şolara, meger masgara edildi diýen. Iş borum äňgöçnama bolupdyr. Iliň arasynda bellem şaha bolupdyr. Nämeden çürim? Hak aýdyldygy denekdi. Gaty aýtmaň-da gürrüň-dä, ýumşak aýtmaň-da gürrüň-dä. Ara düşýän yhtilafyň aňryna näme bar? Hak aýtmaň gürrüň. Hak sen indi her potdum her forma edip aýtsa fark etmeýär. Onda men oňa diýdim-de, sen diýýär, o maňa näme diýdi, jaýga açmaly diýýär-de, şo fark etmeýär, men indi özüm metal urýan, siz özüňiz metal uruň. Dogan-gardaşyň arasynda Hudaý pygamber diýip ýaz, galyp pygamberimiz meňzeş boljakdan, halal-haram aňşyrjakdan, mährem-namä hem raýat etjekden, garaz Hudaý Tagala pygamberiň aýdanyna görä boljakdan, Onsoň desin diýýär, jaýga açmaly diýýär. Men hop jaýga açmaklyga gerek gaha diýdim. Allah tebarek we taala pygamberlere pygamberçilik bermeden öňünçä şu ynsanlaryň arasynda behteri jaýgaha beripdir. Aňryş magam, mensep, bir ynam edilýän adamlar bolupdyr pygamberler. Ondan soňram şolara pygamberçilik berlipdir. Ýagny hiç bir pygamber pygamberçilik bermeden öňünçä adamlar şoňa barmak goýup, aý muňda adamçylygyny. Mundan adam boljak, ýok beý diýmepdir. Belki syrahadan Kuranda gelýär, Sure Hud 62-nji aýatynda, Galu ýa Salihu kunte fina merjuwan qabla hada atenhana an na'budu ma ya'budu abauna diýdiler diýýär. Näme diýýär? Galu ýa Salihu kafirler, müşrikler, munafyklar aýtdylar diýýär, Ýa Salihu eý Salyh pygamber, kad kunte fina merjuwan qabla hada Sen mundan owal biziň aramyzda umyt edilýän adamdyň. Sen biz başlyk bolar diýip ýärdik. Biziň patyşamyz bolarsyň diýip ýärdik. Şu zaman aýdanyna görä, fermandar bolar diýip ýärdik, şäherdar bolar diýip ýärdik. Sen bi etenhana ma an na'buda ma ya'budu abauna bu berýän dawatyň näme diýip, şoň aýtýan kefine at dakypdyrlar. Özüne hiç wagtda bar ahym, ýagny at dakylan zady ýok. Şonda özi gürrüň gaty aýtmakda-da däl, yhlasyň gürrüňi ýumşak aýtmaklykda-da däl. Belki näme aňsyna gürrüň? Gürrüň haky aýtmaklykda. Haky sen her formaýdaga, her näzraýdaga bilýäňmi? Ýene-de şo form gürrüň döreýär. Mesal bereýin öwde inşallah. Ynsanyýetiň ulakan makam Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiňki. Hop, pygamberçilige 40 ýaşynda ýetdi. 40 ýaşdan öwünçä pygamberimiz şolaň arasynda Muhammede Emin lakap dakypdyrlar. Aralarynda ulakan gazyň biri şomuşdyk, ýagny aralarynda bir günüňi tapylsa şony feýsel edip başarmasala, ahyr Muhammet Emin diýerdi, Muhammet Emin diýerdi, şo getirip şo feýsel edermişdik. Şo jüre magam, jaýgah bar şol ynsanda, Aleýhissalatu wessalamda, emma pygamberçilige ýeten güni, haky aýdan güni jadygär oňa diýdiler, Saher oňa diýdiler, kezzap oňa diýdiler, kahin oňa diýdiler, ýalançy oňa diýdiler, beýle şeýlen aýlyk alýar-da şoňa diýipdirler. In hada illa ifkun iftarahu we a'anahu kawmun aleýhi aharun. O başga kowum muňa kömek etýär diýdiler diýýär bilýäňmi? Pes onda özi men oňa diýdim-de, gürrüň gaty aýtmakda-da däl, Ýumşak aýtmakda-da däl, gürrüň haky aýtmaklykda. Haky sen öz öýüňde, içeri maşgalaňda dost-ýaryň arasynda yhtilaf etýändir-ä. Şu äsli belaň ojagy näme? Haky aýtmaklykda nagat adamlar hur täsip edip, düşünmez ýerden bar ahym, şu forum, ýagny bar näme etýärler? Yhtilaf döretýärler bilýäňmi? O men gürrüňdeş bolan adamym, o-da ýöne dilewar adam ýöne. Ona ahun aga diýdi, aýak sakla diýdi. Men näme boldy diýdim. Sen diýip pygamberlere mesal urýaň, o zamanyň kafyrlary bilen diýýär. Biziň tarapymyz musulman diýýär. Muňa näme diýmeli ynsany? Sen diýýär, pygamberlere garşy duran kafyrlar diýýär. Biziň garşymyzdaky duran musulman doganlarymyz, sen musulman doganlarymyza sen şol ýumşak gelen bolsaň, jaýgahyny tesbit edip, jaýgah açyp il arasynda tasyr tanylyp şuporm bolup gelen bolsak, parh etmeý özüňiz şu mesal uruň siz indi. Siz diýe bijire diýe, danaň diliňe uçup bu forum bir kep gürrüňe galyp, bu forum iliň arasynda bellemişe ha siz bolmardyňyz diýer. Men diýdim seň bu diýgiň dogry däl diýdim. Mesal bereýin diýdim. Tagryban 55 ýyl mundan owal. Şahsy we benami Abdulkadyr Haşimi, hafyzy Kuran, Hafyz Abdulkadyr Haşimi, ajançy. Ajan. Onda men ijaza aldym da, adyny tutaýmy tuta, aýdaýmy aýda. 55 ýyl mundan owal. Şony o maňa beren wagtynda 50 ýyl mundan owal, ondan bäri 5 ýyl geçdi. 55 ýyl mundan owal şu Kelalaň gojamadynda gadym Kerimberdi ahun rahmetullahi aleý şo wagt-ha kiminki aslen dünýede ýokmuşdym, siziň köpüňizde ýokdy. Şo wagt aýat üç gün diýip elam edipdir-ha. Onsoň şondan bir hümmür-de-hümmür bolup dursaň. Iliň arasynda gürrüň boldy. Näçe bolýar, näme bolýar, aňyrdan gelýän ýol falan etýän ýol. Onsoň öwrekde bir aýat boldy diýýär, onsoň tagsyr biraz yza çekildi diýýär. Ýene şu öňki ýedi gün ýörüdi diýýär. Onsoň men tagsyr näme diýdim diýýär. Onda heniz boljak ýaly diýdi. Biz görde gürrüň gaty aýtmaklykda-da däl, gürrüň ýumşak aýtmaklykda-da däl, gürrüň haky sen her formatda aýdaga, her jaýga bilen aýdaga hetmin gürrüň döreýär. Çe men bolaýyn, çe sen bol, çe erkek bol, çe heleý bol, Ahyrda men wezipämizi aýtjak bolýan. Şol atdy zat daşy. Atdy bir mesiri ke diýanat ugurda biz bar ahym şoňa takat getirmeli, istigamat etmeli ta Hudaý bizi ýola çykarýar. O zaman ýene bir mysal urdum. Molana Hyr Şahin urdum. Molana Haýr Şahy hafizahullah Horasanyň ulamalaryndan beter dilewar adam. Aslem Manahy bir özüň tanaýaňyz diýip. Beter dilewar. Şo zamanda Talyban çizde hududi 20 ýylynda boldy. Çünki türkmen il arasynda Bagadri CD-ler ýaýrady. Bagadri sohananiler ýaýrady. Bagadri gürrüňler ýaýrady. Molana Haýr Şahy-da Molana Haýr Şahy boldular. Gel, gel, gel näçe ýyl zähmet çekdi agam. Bir gürrüňinde şo Kuranda Ýes'elûneke anil enfal, ýes'elûneke anil mahîz, ýes'elûneke anil hamri wel meýsir şu ýes'elûnekeleň üstüne bir Alla sygynmaklygy aýtdy şo. Bir Alla sygynmaly, öwlüýalar, pygamberler çagyrmaly däl diýip birçe bagyp bir bir bölejek gürrüňini aýtdy-da, hä ki Mowlana Mowladina diýip beren ýüzden 85-i şoň CD-sini bar ahym, Äpberk göwreli aşgana bir de Wehhabi bişdik diýip bilýär. Ýa nowada ýumşak aýtmaň da gürrüňde, gaty aýtmaň da gürrüňde, hak aýtmaň gürrüňi. Hak sen her ýerde bol, her muhitde bol, her jaýgada bol, her mogyýetde bol, hak aýtsaň munasa şu gürrüňde ba. Ýa aýtma başarmaýaňmy basyrla gel. Başladyňmy şu zatlar tebigy zat ýani. Bolupdy sahabalaň arasynda. Hazreti Ebu Zer Gyfary razyýallahu anhu iman getirýär. Ýekeje özi taýfeýi Gyfardan iman getirýär. Ebu Zer Gaffary diýendir biziň Iranymyzda. Gaffary dogry däl. Gyfar diýen taýfadan Ebu Zer Gyfary şo. Onsoň şonda Pygamber Hudaý sallam ony görüpdir-de Pygamber sallam bir taýfadan bir adam iman getiripdir. Oňa nesihat berýär. Ýa Ebu Zer diýipdir, sen heniz git gowumyň arasyna Biz köpelemizde gel diýýär. Kuwwat tapaýyn diýýär, olam gel diýýär. Diýýär, heý ketlemejek ýap. Ony ýa Resulallah bolmarmy diýipdir. Men haky düşüneýin, haky aýtmaýyn, men baryp gygyrýan diýýär. Olam baryp gygyrýar şonda. Gawda ýenjilipdir şoň üstüne. Öldüme getiripdirler ha günden. Ahyr Pygamber sallam agadan bas, özün dynýaň, sen bak muny öldürip barýaň, muny öldürseňiz-ä, ýa kerwen şeýle geçýär diýipdir. Tijarete gitjek bolsak. Olaň-da taýfasy kän biz geçirmeýäli diýipdir. Zat diýmäň muňa. Şeýdip ohamma süýräp-süýräp alyp gitýärler. Ertir gelip ýene aýtýar şony. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ýene dopulup urýarlar. Öldürene getiripdirler. Etjek bolýanam pygamber pygamber bolup öz ýaranyna rehim edipdir, aýt, bir tagatyň ýok aýtma diýipdir-da. Ýa tagatyň ýok aýtma diýipdir. Şuň şeýle. Bir zady başlajakmyň, sagyň soluň gözle, yzynda durubiljekmiň başla. Durubiljek ýamyň, özüň hefazat etde sakla ýa. Başarjak ýa sen, bir zady başlap yza gaýtsaň, o beter telekeçilik bilýäňmi? Ýene bir mysal uraýyn. Baýjan ahun tagsyr kötük. Men şol obada on ýyl ýaşadym. Baýjan ahun tagsyr bir obaň başlygy, Kötük diýen obaň. Osam bäş ogly ahun. Hüjresi bar, metjidi bar. Ondan soňram şoň öz bar wagtynda juma metjit-de salynda, merkez jemaat tebligy-de boldy. Ol okan hüjresi-de bar, şägirtleri-de bar, obaň inçeme ahunlary-da şoň şägirdi. Tagsyr gel, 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 iki däne türkmen il arasynda günähike sogap diýip edilýä, şony aýtdy bi. Bir-ä şu namazdan soňram türkmen aralarynda hetmin Kuran okymaly, Namaz okyjak adam da okydan akly ha. Şol namaz okyjak da men ýaňky mala üç rekat oturyp aljak, iki rekat sünnet men jaýly okyjak. Men ýaňy özüm şu metjide baranda bar ahym, iki rekat sünnetim okyman gaýtdym. Şo men musafir ejazam bar, sünnetimi öpbermeklige, meger sünneti sop, ertir namaz sünnetini. Ýogsam şu namaz, indi Kuran okyjaklar haglar. Ýogsam şol Kuran okymasa men jaýly namazymy okyjak dogrusu. Okydan akly, ýüzüň gödäp durdy, bu da tök etmedi. Bu okan duşman. Şu Kur'an okymak eger musab da bolsa bar ahim, şu dogry däl, namaza muzahymçylyk. Bir-ä şony aýtdy, agasda sünnetde ýok diýdi. Bir-de aýat üç gün diýip aýtdy. Aý wel-wele boldy-ow kötüň özi. Dört bölek boldy kötükçilik. Dört jamaat boldular. Meni goşdy gezip ýa. Sonra men habarly boldum, men de kömekçi boldum, hakçy diýip. Bölek-bölek boldular. Meselem, onda gürrüň gaty aýtmakda-da däl, ýumşak aýtmakda-da däl. Gürrüň näme? Gürrüň hak aýtmaklykda. Sen her formatda hak aýdaga. Palany gaty aýtýar, gaty gitdi. Ýok, aga, bu boş gürrüň. Pygamberler bilen gaty aýtdylar. Pygamberler bilen gaty aýtdylar. Ýok, aga, her wagt, her zaman hak aýdylanda, Hulasa owa şoň üstüne iýeli-de bar, içeli-de bar, elli pahyr alaly-da bar. Ämin diýip kabul bolsun diýip sylag hormat gazananlar bar. Indi şondan gaçmajak bolýarlar. Başga hiç zat gürrüň däl. Ine lekin bu taýda dost oglanymyz bar tatarlaň birinde. Mejit Jürjani diýýär adyna. At tutupdyň ki dogry delil bolsun özünden bardan soraň. Özünden ejaza aldym aýtmaga. Aýdaýmy aýda diýip. O da biziň eý siziňki ýalak şägirtleň biri Fezaý Mejazyň şägirtleri diýen Bärki molla şägirt diýen. Olam bir Reddul Muhtar alypdyr. Meň aýdan kitaplaryň biri. Hendiýäni alypdyr. Oham şoň içinde meň aýtýan adresden baryp aýşa aýat üç gün bolmaly. Aýat üç günden dogry däl falan diýen zady tapyp baryp barahym hüjräň ahunyň ýanyna barýar falan ahun. Salam aleýkum waleýkim salam ahun näde? Mejit jan waleýkim salam işiň barmy işim bar. Sorajak zadym bar. Onda bar metjide alan geldim diýipdi. Bolýa. Metjitde gözleşip otyryn. Kitaby lowhuň üstüne goýdum diýýär. Aňyrdan geldi Mejit jan näme diýýärsiň oturdy ýanynda. Näme Mejit jan? Onda şu kitap tagsyr näme diýýäs diýdim diýýär. Şeýle gözlet diýýär. Näme diýjek bolýan diýipdir. Ýok, şu näme diýýär diýipdir. Näme diýýäni belli dälmi diýipdir. Aýat üç gün bolmaly diýýär. Üç gün aýat tutmany şerigat boýunça ejada bar. Muny aýdaňak diýdim diýýär. Aýtsaň obadan çykmaly Mejit jan diýipdir. Men-de başarman diýipdir. Açyk gürrüň. Aýtsaň obadan çykmaly diýipdir. Men başarman. Merdi merdana. Ýöne özi gürrüň gaty aýtmak, ýumşak aýtmak däl, gürrüň hak aýtmagyň gürrüňi. Hak sen her formatda aýt aga. Erjep ahun Hanefi tagsyra tanýaňyz. Radioda gürrüň bolýar, muny Türkmenistan tanýar, Afganistan tanýar, türkmen bolsa tanýar. Diňe şo Arazaý radioda soraglara jogap berýär şo tagsyr. Her kim her kime öe çykyp jogap berip başaranak. Gel, gel hüjräň eýesi, mollaň eýesi, inçeme ahun mollasy bar. Ymam Jymga, Gel, gel, nämäni aýtdy? Sen aýat üç gün bolmalydygy aýtdy. Näme diýdi sen aga şoňa? Derwüşiň Wahhabi diýdi dämi? Indi şu kefi urlap aýtýan, gaty aýtmaň-da gürrüň däl, ýumşak aýtmaň-da gürrüň däl. Gürrüň näme? Hak aýtmaň gürrüňi. Iliň arasynda sen obada, metjitde beýle şeýle haýsy bir tertip bilen sen hak aýdaňda, şu forum gürrüň döredilýär, bilýäňmi? Täze bir dostumyz bar, Mufti Baýmuhammet diýip. Ondan ejaza aldym, adyňy tutaýmy, tuta diýdi. Dähene diýen obada bir heýkelli ahunyň biri, mufti özde, nerm mezaç. Kepletjek bolsaň işiň bar. Heý bir utanjaň, beter bir haýaly, beter bir özüne ondan hoşahlak adam. Bir hiç adama zat diýenaka. Ýöne ýuwaşjaşdan özi bir zat sorsa, hawa kän dogry däbi, haý falan däbi, beýle däbi, şu forum ýumşak adam-a. Ne CD urýan, ne fezaý mejazyda barsa, fezaý hakykyda tapmak kyn. Bu ýerde biraz dert berýär. Oham muny eşidipdirler töweregi, o bu beýdip gezip diýýär. Oham diýýär, bir diýýär, toýda diýip daşy, meň daşym aldy, güllen ahulla diýýär. Näme sen beýtmän dogry diýýär. Beýtseň adamlary gaçyrarsyň, dinden gaçyrarsyň, din gürrüzi edersiň, palan edersiň, eý-waý, yhtlap döredersiň. Töwerek ahun alyp otyr diýýär. Näme etmeli onda? Şo milletiň tersini zady goşulyşmasaň bolmaýar. Ýuwaş-ýuwaş etmeli. Falan etmeli. Men ahyr şeke galdym diýip. Şunda şeýle bolmaly onda. Mufti Taky Hafizullamyň ussady. Ussadyma name ýazdym diýip. Ussat şeýle şeýle. Şeýdipdi olla. Men näme edeýin? Goşulaýynmy hany milletiň bedgatlaryna? Şerigata ters zatlaryna? Şony ýuwaş-ýuwaş etmeli. Millet ýola getirjek bolýarsyň. Birçe hat ýazypdyr jogabynda. Bid'atun se ijtinab karna farz-i aýn he diýipdir. Bidgatlardan, şerigata ters zatlardan gaçmaklyk farz-y aýn diýipdir. Gewün gören jennet görmer diýmeýär meger türkmen. Gewün görmek gowy zat, he. Emma Hudaý Tagalaň gewünine degip, adamyň gewünini görmeli, zenanaň gewünini görmeli, hemsaýaň gewünini görmeli. Ýapban üçgä oturyp wajyp okydyk, eliňi gowşuryp dursuň, we nahla'u hal aýtjak. Halala basyp oturdýar falany. We nahla'u hala. Indi raha etjek. We netruku terk etjek. Kim men ýeptürk ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyr sa diýipdi oňa. O tada beý diýipdi, bu tada halkyň gewünini görjek, oň gyjagyna barjak, oň dutaryna barjak, oň gitaryna barjak, oň peziraýyna barjak, onda sen musulmanla galjak, hi. Munafyk diýerler kim bolmaly onda? Munafyk diýerler kim bolmaly? 140-njy aýat sureýe Nisa barda oky. Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi an iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha we yustehza'u biha fela taq'udu ma'ahum hatta yahudu fi hadithin gaýri. Etmeseň näme? Innekum izen misluhum. Höküm näme? Innallaha jami'ul munafikina vel kafirine fi jehenneme jemi'a. 140-njy aýat sureýe. Nisan barda oky. Näme diýýär Hudaý Tagala? Wa kad nazzala aleýkum fil kitab katdan biz Allah şu Kuranda hokm etdik. Nämäni? En iza semi'tum aýatillahi ki siz eger eşitseňiz haýsy bir jelesede Allah Tagalanyň ahkamatlaryny, şerigaty, yukferu biha inkar edip durlar we ýustehzeu biha masgara edip durlar. Şerigata ters jelese bolupdy. Gyjakdyr, dutardyr, gitardyr, at çapgydyr fark etmeýär. Horaz uruşdyrýarlar, it uruşdyrýarlar fark etmeýär. Fela tequdu ma'ahum Allah Taala näme diýýär? Şolar bilen bile oturyşmaň, hatta yahudu fi hadisin gaýry başga bir gürrüňe girýänçäler. Bu jelese dargamasa, şeýläk barmak hakyňyz ýok. Otursaň näme? Innekum izen misluhum siz-de aýny şolar ýalyk diýýär Hudaý Taala. Farkyňyz ýok diýipdir. Soňra höküm näme? Innallaha jami'ul munafikin Bişek Allah Taala munafyklary, kafyrlary hemmesini bilelikde jähenneme saljak diýýär. Ýagny şo jeleseýki şerigat eder, şony halal öwretýänlere ýüzde-ýüz kafyr. Ýok, halal-la, aý bizä ýüregimiz arassa diýip barýanlara Hudaý Taala munafyk diýipdir. Hal kim sahabe tefsiri Kabuly, ama Allahyň gada etýän bolsa barda oky, aýny şu aýatyň täsirinde. Haýsy bir musulman ki meň ýüregim arassa diýip şerigata ters jelesä barsa, munafyk şo diýip. Pygamberyň sahabalary munafyk bolmadan gorkýarmyş, biz gorkamzak. Näme diýip? Şoň Kurany düşünemzak. Şoň sen namaz okaýan düşünmän okaýar, bilýäň? Otam şoför aýtjak bolýar, näme gaýym durmaly-da, hatyň belli sagajan. Hatyň belli. Ybrahim aleyhisselamyň odun ýakanlarynda Garlawaç gelip suw guýupdyr diýýär. Paşlak gelip üfläpdir diýýär. O-da heýwan bolup şol hatyny belli edipdir. Pygamberimiz-de şo paşlagy öldürmeli diýipdir. Adamzada zereri bar. Hadysda gelýär. Paşlagy bir urup öldürseň, on sogap. Urup öldürmek size gürrüň bar-da. Şofor bir hadys bar şoň hakynda. Onam aýtjak bolýan sözüň gysgasy, Ke gürrüň gaty aýtmaklykda-da däl, ýumşak aýtmaklykda-da däl. Men, sen her gaýsymyz diýanat ugurda eger bolmaly bolsak, zähmet çekmeli bolsak, hak aýdyp başlasaň malak şuň yzynda näme bar? Ol okon dawa bar ýa. Bir uçuramalardan aýdaýyn bir sany gürrüň tökedeýin. Muny Abdulwahydyň Goşti diýýär rahmetullahi aleýh, şu Goşti Sarawan ikimiz okydyk ahy. Şo taýda bir dagjagaz bar, Kuhy Nemek diýerler, Nemek dagy, duz dagy. Bir uçuşyň daşyna aýlanyp, tawaf edip, bir zat edip, goýun öldürip, mal gandryp, aňyrda bir däne bag oňa parça daňyp, bir zat edip. Bu Molana ine ulakan adam, o Hindistanyň şägirtleri. Oň şo zada gürrüňini başlaýar. Onuň öýüni belläp, daşlap, bir zat edip, nagadar kynçylyk çekip, ahyr göçüp gitmeli bolýar. Jalga gitýär. O bir mekanyň ady. Jalkdan-da ezýetleri kän berýärler muňa. Ondan gelýär Hakabada göçýär, gadym obasyna. Soňram gelipdir nirä? Goşda gelipdir ýamaşlarda. Täze goşda gelende-de şu türkmenleň ýaňky çanak dolamasy bar ahym. Aýada baraňda biriniň maşynynyň açary, biriniň gelniň gyzyly, bir mudaý arpa, bir mudaý bugdaý, ohm tarap näçe namaz okymatdyr, me, aldym, berdim, aldym, berdim. Külden hemme zadyny apa-sapa edip jennete edip goýýarlar-a. Şol bedgaty aýyrjak bolup bar ahym alty aý zyndana giripdir diýip. Gaty aýdypdyrmy? Ýumşak aýdypdyr. Muň üstüne gürrüň däl. Hak aýtsaň şu zatlar bar ýa. O çanak dolamaň-da Hanefi mezhep boýunça bir ýoly bar. Kitapda bir zat bar, türkmen ilatyna edilip duran zat äslen kitaba görä diýip. Ony şondan aýyrjak bolsaň bar-a şu wagt äslen bar-a. Tomaşadyr özleri. Öz aýatyňda etdirmejek bolýarlar. Näme bar bularda? Hiç zat ýok. Şol aňyrdan bir ýalňyş ýola girip gaýdypdyrlar, şoň ýalňyşlygyny belli etmelilerden ýa. Her näme bolsa bolsun, imanyny ýakjak, jedelini ýakjak däl ýa Hudaý saklasyn. Ony bilip durlar. Ha, owal bilmeýärmiş kedany. Ha, bir sürü adamlar orta geldi, adabraý näme bolsa bolsun aýtdylar. Adres sekimiz berip dur. Bar görägede belli ki dogry däligi. Emma etmeýärler. Bu Molana Serbazi rahmetullahi aleyh. Molana Muhammed Ömer Serbazi ki onu tanýarsyň. Ben usuň ulamalary bir sapar men mulagatyna gitdim. Sale heştadiyek 81-nji ýylda bäri men şo bende bilen tanyşdym. Otam ýanyna baramyzda gapdalynda bir däne garryja adam otyr. Mihrabyň sol tarapynda. Men bu kim otam diýdim. Garryja adam ýanyndan aýrylar. Onda muňa Molana Teberi diýeli. Garry adam bisuwat adam Molana diýip alymy diýeli-de. Teberi-de o tefsir Teberi ýazan. Molana Teberi näme bolýar diýdim men. Bular am adam diýdim. Onda şu bir wagt diýdi, Molanam palta bilen kowalaýarmyşdyk diýdi. Teber palta diýdi. Şonuň üçin muňa Molana Teberi dakdylar. Palta bilen Molanyň kowalarmyşdyk ki, Molany öldürjek bolýar. Şerigada ters ýol gidip durdy diýip. Maçagyň sözüniň gysgasy şu ki, ýük agyr, aga, başarmaýaňyz dämi? Lagal muzahym bolmaň-da, şeýle dämi? Muzahym bolmaň. Hak ýol Hanefi mezhep. Şuňa ýani gaýym durmada gürrüň bar. Men aýtjak bolýanym o-da, biz, men, sen her haýsymyz, eger isleýän bolsak ki, Hudaý Tagala meni, meň oglan-uşagymy, seni, seň oglan-uşagyňy din, diýanat ugurda baş etsin, bir millete baş etsin, bir milletiň hidaýatyna sebäp etsin, ölümimizden soňram yzynda oglan-uşakly bolup dursun ki, diýanat ugurda gelip-de haýyr-eşik dursun, Hätmin sabr etmeli. Şo sabryň berekedine şo zatlar tapylýar. Ine kem Sureýi Sejdäň 24-nji aýatynda Allah Taala buşluk berýär. Kynçylyk bar dogry. Emma Hudaý Taala baş etjek diýipdir. Kimi? Ve cealna minhum aimme lemma sabaru ve kanu bi ayatina yuqinun ve cealna minhum aimme şolardan diýanat ugrusyn pişwa karar berdik. Rehber karar berdik. Haçan? Lemma sabaru ol wagty ki sabr etdiler diýýär. We kanu bi ayatina yuqinun biz Allanyň nyşanylaryna, aýatlaryna, ahkamatlaryna, wada-waidlerine ýagyn etýärler diýýär. Ýani bir geçirmeli bir döwür bar-da, şu soňram zindigiň abat bolup başlaýar. Näde kem sen şu wagt är-heleý öýlenýär-da. Palany ogul palany öýlenjek, öýerjek bolup durlar. Palanyň gyzyny-da şoňa çatjak bolup durlar. Oňa öňçe erkek adamdan soraýarlar. Palany ogul palany. Palanyň gyzyny palany şu mugda mähriýe sen özüňe jübtlemeklige kabul etýäňmi? Kabul etdiňmi? Etdim. Boldumy? Hawa, bolan ahyry. Etdimiň yzynda kän gürrüň ýatýaň o bilen. O zenandan soraýarlar. Kabul etdiňmi? Etdim. Boldumy şo? Ýok. Şol zenana şol nika ugurda palanyýa çatylmaklygy kabul etdim diýdimi, indi enesinden aýrylmaly, atasyndan aýrylmaly, doganyndan aýrylmaly, biriniň öýüne gelmeli, gaýynäni gözlemeli, adamsyň iýer, içer, ýatar, turar, geýer, hemme hyzmatyny etmeli, gewresine oglan salmaly, külen ryhtyny, şekilini behem urýan zat da, in hemme kynçylyklar, narahatlylar nirden tapyldy? Şo bir bolýaň yzynda durjak bolup durdy. Erkek-de şeýle. Erkek öňki sallahlygyndan aýrylmaly. Indi dige öý gerek, il gerek, maşyn gerek, motor gerek. Ömür taýy sakgalyny agartýar bir däne aýalyň yzynda. Nämäň üstüne şo bir däne bolýaň yzynda durmaly. Bizem şeýle Yslamda, Kuranda la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah durjak bolsaň kynçylygy bar. Ykbal näme diýýär? Çünki guýam musalmanam belerzem diýip. Näme diýip? Çünki guýam musalmanam belerzem, çünki danem muşkilaty la ilah ra diýip. La ilaha illallah muşkilaty bar. Muhammedur Resulullah muşkilaty bar. La ilaha ýok, ilahi, laýyky ibadaty we laýyky etaaty illallah. Allah Tagaladan başga laýyky ibadat, etaat ýok. Türkmen işi başyny düşünmänseň, ile görä bolmaly diýýär türkmenler. Elah il bolugly. Halka görä bolmaly diýýär. Halk elah bolugly. La ilaha illa halka görä bolsaň halk. Halka görä bolsaň hal Allah bolýar. La ilaha illallah. Elah diýenler laýyk ybadat we laýyk etaatda. Meň elahym şo diýýäň-da. Meň fermanrewam şo diýýäň. Meň hökümranym şo diýýäň. Meň mabudym şo diýýäň-da. Ýa nebsiňi elah tutma diýýär Hudaý Tagala. Aýalyň elah bolmasyn. Pygamber hadysynda bar, Abduz-zawje diýipdir. Nagada adamda bar, aýalyň bendesi diýýär. Nagada adamda bar, derhem we dinaryň bendesi diýip, pygamber dogry hadysynda gelýär. La ilaha illallahyň muşkilaty bar. Onuň üçin aýtjak bolýanym, ýagny Allah Tagala wada berdi Kuranda, Sejde suresi 24-nji aýatynda. Eger biz isleýän bolsak ki, biz özümiz Diýanat ugrunda Hudaý Tagala bizi sabytlykdan saklamaly bolsa, oglan uşaklarymyzdan Hudaý Tagala alym, ulama çykaryp-da, diýanat ugrunda hytba etdirmeli bolsa, yzymyzdan-da bir gawulyk döräp-de, o, ta kyýamat çenli biziň neslimizde bar imanly adamlar geljek bolsa, ine, Wejealnâ minhum eimme, biz şolardan pişwa karar berdik. Haçan? Lemmâ sabaru, olar sabr etdiler. Kynçylykdan ony baý sabr etmeli. Sabyrsyz zähmet çekmän motor alyp bolýar. Zähmet çekmän maşyn alyp bolýarmy? Zähmet çekmän öý alyp bolýarmy? Zähmet çekmän bir karhanaň içinde gezip bolýarmy? Kep gürrüň eşitmän bir işde jydap gezip bolýarmy saga? Hätmi ýarty kerpiçiň barahyn gapdalyny görmeli-dä sen. Çekişmän sen belläp görýärler. Ussaň ýanynda işläp ussa boljak bolsaň sen nagada gürrüň bar. Äýni şo dogrudan diýanat ugurda-da biz şo form bolmaly. Wäde bar pygambermizden. Eger dursak näme bolýar? Yz dogrulanjak. Onda muşkilat bolar. Emma yzy dogrulanjak. Ine Hazreti Aýşe radyýallahu anh hadysy gelýär. Ketebe Muawiýetu ila Aýşe ummul mu'minin. Hazreti Muawiýe radyýallahu anhu Hazreti Aýşä name ýazýar. Ki şeýle şeýle näme? Onda diýýär maňa bir zat diýýär tusini fihi. Maňa bir name ýaz, maňa wesýet et şonda diýýär. Maňa bir tabşyrgy ber, maňa bir nesihat ber. Ve la tukfiri diýipdir. Uzak bolmasyn diýipdir. Ýeňiljek maňa bir kep aýt diýip. Oňa Hazreti Aýşe radyýallahu anha name ýazýar. Hazreti Muawiýa Selamun aleýk. Emma ba'd diýýär. Fe inni semi'tu Resulallahi sallallahu aleýhi we sellem. Men pygamberimizi eşitdim diýýär. Indi şu pygamberimizi eşitdim, pygamber Allah Taala bir kanunyny aýtýar şu zada. Bir kanun bar. Şu kanunda dursaň yzy abatçylyk, şu kanunda durmasaň yzy bibatçylyk. Näme diýýär? Men iltemese ridallahi bi sakatin nas. Her kim Allah Taala razyçylygyny gözlese, bi sakatin nas, adamdan arda bolsa bolsun. Şerigata görä men boljak diýip aýtsa, näme bolar? Kefallahu meuneten nas. Adamdan kynçylyklary ondan Hudaý Taala aýyrar diýýär. Allah Taala razy bolsun diýip, adamlar narda aýdan adam, Allah Taala şoň kynçylyklaryny aýyrjak. We men iltemese ridan nasi bi sakatillah. Adamdan razyçylygyny gözläp, onuň munuň göwnüni görjek bolup şerigat defelese, wekkelehullahu illa nas diýipdir. Ony adamlary Allah Taala ony adamlara tabşyrar diýdi. Sonra wesselamu aleýk sözüň gysgasy salam ahyry salam beripdir diýýär. Başga bir hadysda şu kamylrak gelýär. Men iltemese ridan nas. Her kim adamlaň razyçylygyny gözlese, bi sahatillah şerigat depeläp, sahitallahu aleý. Allah Taala şu adamdan narza bolar diýdi. We eshata aleýhi hak razy etjek bolarlaňma, Hudaý Taala olary narza eder diýdi. Mysal uraýynmy? Biz ahunly 50 ýyl mundan owal nagadar sylagymyz bar diýlen arasynda. Ahun allamar diýerdi. Şugat sylag, hormat. Emma indi näme diýerler? Ahun dogrusan diýerler. Kim etdi? Hudaý etdi. Näme üçin etdi? Özüni dogry etmesde. Adamlaryň göwnüni görjek bolup, şerigat depelendi. Näme şerigat depelendi? Hol-hol aý, kyrky, ýüzi, ýyly, milliard, milliard türkmene harç etdirip, ämin-de ämin, kabul bolsun-da kabul bolsun, heý! Näme kabul bolsun? Adamlaryň göwnüni görjek bilmän durdum, höwürde kabul ýerde. Häki ýuwaş-ýuwaşdan gürrüň-ha. Gaty gürrüň, gaty aýtmaly däl, falan aýtmaly däl. Goşulyşyp göwün aýyrjak-da bilýäňmi? Emma yzy niräk barar bilýäňmi? Yzyny Pygamberimiz aýdyn-da. Men iltemese ryzan nas. Adamlaryň razyçylygyny gözleýär. Bi sahatilla, şerigat depeläp, sahitallahu aleý, Allah Taala şol adamdan narza bolar, we eskata aleýhi, razy etjek bolanlaňma, Hudaý Taala ony narza eder senden diýipdir. Boldumy bolanakmy? Emma beýlälini, we men iltemese rizallah. Bir adam Allah Taala razyçylygyny gözleýär. Bi sahatillah, soň adamlar razy bolsun, bolmasa dähdirem, aňyrda gezsin diýýär. Adamlaň berjegi maňa bir aýal diýýär, ondan diýýär aldym diýýär. Onda pullyny aldym diýýär. Ikilenjini aljak bolup duramak diýýär, aňyrda gezsin adamlar diýýär. Men Allaň razyçylygyny gözlejek diýýär. Ve men iltemese rizallahi bi sahatin nas. Allah Taala razyçylygyny gözleýär. Bi sahatin nas. Adamlar narda bolsa bolsun. Hudaý etjek diýipdir. Näme diýýär? Razyýallahu anhu. Allah Taala şu adamdan razy bolar diýýär. Şu zenandan Allah Taala razy bolar. Ve arza anhu. Narda edenleň bar. Hudaý Taala olary razy eder diýipdir. Bolup ýörsüne odanlar, kebine odanlar diýýär. Men bir zat aýtjak ýöne sizi gürleme diýmäň. Hemmejegiň üstünde şerik meň aýtjak zadymda. Men bir aýtjak bolýan şunda hemmejegiň şerik we ol ahullaň gözden düşenligini aýtdym kim etdi? Biz ahuly özümiz etdik. Şerigata durmadyk. Şerigat adamlaryň gözünden düşdük. Emma az wagt şu wagt şalata toý kylyp hereket etdik ya bileje. Sizde atdan gözden dilden kän fedakarlyk etdiňiz. Hop başda näziredi? Hümmürde hümmür hi. Ol dost-oglanlaryň biri bar, adyny aýdyp bermän, Ussat diýýär, bir jere baryp diýýär, bir gürrüň aýdarsyň diýýär, balaňa diýip, balaňa diýip çyk gaçan ýaly aýtýar diýýär. Hyýk çykdy diýýär-de. Emma indi diýýär, ýok, bir gürrüň alsaň diýýär, otyr ümsüm bolup diýýär. Ýüzden ellisi biziňki diýýär. Kim etdi? Hudaý etdi. Näme diýip etdi? Şony durduk-da başardygymyzdan. Allah sen kemçiliklerimi afw etsin. Dogrumy ýa dogry dälmi aýtýan ekenim molla? Dogry dälmi? Kim etdi? Hudaý etdi-da. Eger şu wagt şyly işi hüjreli bolup eden bolsalar, ne tagsyzly bolup eden bolsalar, şu özlerimiziňkä nagadar netije gawy bolardy. Nagadar netije gawy bolardy. Oňa aýtjak bolýan sözüň gysgasy, ýagny Ibrahim gürrüň ýumşak aýtmakda-da däl, gaty aýtmakda-da däl, gürrüň hak aýtmakda, her forma aýtsaň gürrüň bar, ýene şu merheläni geçirsek bar ahym inşallah, şoň bereketine yzyndan sonra giňişlik gelýär. Allah Tagala biziň neslimizde din-diýanat ugry abat eder. Inälekem göze at tutjak gep aýtjak zadyň hakynda. Nagat hüjreler bar şu wagt. Aňyrda ulakan tagsyýrlar bardy. Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip şuar berip giden adamlar bar. Emma şo bilýän zadyna amal etmedile, hüjreler ýörýämi şu wagt? Näme ýörimeýär? Hüjre nakş bilen, nigar bilen, awadanlyk bilen ýörimeýär. Baba, hüjre Hudaý Tagalaň rezaýetine görä bolmaly. Şoň şerigatyna görä ýörip duran hüjre bolmasa, Bäş gün şagalaň şugalaň bolar, yzy bolmaýar. Şony näme diýip, Hudaý Tagala Inna ateýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şäniýeke huwel ebter diýipdir Hudaý Tagala. Seni Muhammed Mustafaň duşmany soňy ýok diýipdir-de. Bu-da bilip edenak, muňky güýçliräk ahym. Bir bilmän bedgat eden bolsa ýene ganymat bilýäňmi? Bilip edipdi, soň haýyr boljak muň näme? Soňuň bolmaýanyň illeti. Şoň üçin taýdan aýtjaň sözüň gysgasy, sözüň tökeni inşallah istigamat edeýliň. Allah Tagaladan istigamat diläýliň. Hudaý Tagalaň özüne doga edeýliň. Ki Allah Tagala men ýa Rabbi meni yslah et. Üç iş etmeli biz. Zeruri hemmejegimize. Bir, doga etmeli. Özüne ýalbar. Haýsy günäni terk edip bilmän ýat, haýsy sogap edibilmän ýat, haýsy bir zady ki bilýät dogrulygyny edibilmän ýat, ýa Allah maňa asan et. Ýüregimi aç ýa Allah, pikrimi aç ýa Allah. Towfyk ber ýa Allah maňa. Şon şo şeriagata görä boljak bolsaň, ulukan duşmançylyk öýde başlaýar uje. Ulukan dawa. Ikilenjiden-de gawy adamlar bilen gezmeli. Dindar adamlar bilen gezmeli. Meň towsiýäm şi, hetmin diýanata gaýym boljak bolsaň gidiň jemaat tebliga. Bir dört aý guruň. Harç-harajat tapyň gidiň öz hotsazyňda. Özüňden çyryň-da, harç-harajadyny tap, git bir Hudaý ýoluna. Şondan gawy zat ýok özüne. Üçlenjende bar ahym, teleki adamlardan göwräni çekmeli. Şu üçi iş etsek inşallah uzak gideris. Dua, Budene ba huban, duriye ez bedan. Doga etmeli, gawy adamlar bilen bolmaly, teleki adamdan göwräni çekmeli. Iňki möhüm haýsy? Budene ba huban, gawy adamlar bilen bolmak, Gawy jematy bilen bolmak, gawy dosty bilen gatnaşmak, gawy ýerler bilen gidip geliş şu beter möhüm zat. Hemneşine bed, bedter ez mare bedter. Mare bed tenha ber can zenet, ýare bed ber jan u ber iman zenet diýen. Teleke dost, adam bar ahym, ýylandan ýaman diýen. Ýylan näme etýär, seni çakýar, emma teleke dost seň janyňy-da çakýar, imanyňy-da çakýar diýen. Peseri Nuh ba bedan benşes. Nuh pygamberiň ogly, şohy zat däl. Pygamberiň ogly-ow. Behterin han bardy. Emma çok telekele bilen gidipdir. Handany nobubet iş komşu. Sege ashaby kehf bir it. It emma gawy adamlaryň ýanynda bolup başdan gidip savaşa otdy. It gawy adamlaryň ýanyna baryp adam bolupdyr. Hemneşin beter möhüm zat. Iňke sen ba namaz boljak, ba jemaat boljak, namährem gözejek ýa dogry düzjek, binamaz bilen gezseň ba namaz bolup bolmaýar. Teleke çeşim çyram bilen gezseň dogry adam bolup bolmaýar. Ýa sen ony dogrulaýaň ýa o seni azdyrýar. Birden biri bolýar bilýäňmi? Allah hemmämize towfyk bersin. Sözüň gysgasy nowede razy bolaýlyň. Haky her formaýyp, her näzir aýyp. Hulasa şuň ilde gürrüň bar, şuňa ystygamat etmeli. Şo pygamyň beren buşlugy, ol Allah Tagalaň beren buşlugy. Biraz merhelesi bar şuň. Ystygamat edip dursak bar Hudaý Tagala daş töweregindäkileri duşmanlary dost eder inşallah Tagala. İnşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.